biýlik bolmasy. Her kim suluw mennir olmadygy tybar, sünmül tasy, kılsa biýlik bolmasy. Yürekleri atbaşy dek batyrlar, hatynsa ýok at ýaragy bolmasy. Näleri görjekdir beşim köňüller. Hazan orta solar aslan güller, bagy şere saýraşan şeýda bilbiller. Tor goýça ýok, gonar gülü bolmasy. Söýleseň her ýany ýökser bitiller. Arkadan yel ötse şuwlar şemallar, ýaşyl baş sonalar, gazlar garkyllar, haly harap düşer köýli bolmasy. Ahyr bir gün bolar, ahyr zamany. Asrafil sur salsa, bolar zamany, gyrgy gören guşlar almaz aguny, guş kanaty tüy guyrugy bolmasy. Guşlar uça bilmez, guyruk kanatsız. Aşyk ýara yetmez dady perýatsız, bir bedew hanazat bolar syýaksız, guyrugy käkili ýaly bolmasy. Ahyr zaman bolda şeýikden päl gaçar, kelamyň güdünden hat galma göçer, ýaban naksuzy arıga owşar, her kimin sahawat haýry bolmasy. Başyň goşma, gadrylmez bezzada. Goşdan goşkul, başyň bir asyldada, bir ýagmadak buldy meňdär howada, her kişiýeniň hümmet haýry bolmasy. Magtym uly, bildiň, mundag zamanlar. Käla suwdy bolsa, soňra ziýanlar, her ýigidin içi doly armanlar, gara göz iýinçe bil, ýary bolmasy.